Dost soňlugyň we parakatçylygyň baky meskenine uwrulan Mehriban ata watanymyzyň milli sini namasyna şaly sinileriň biri bolup giren Çağalar Gorumyň halkara gününiň dawalary Ahal welaýatyny has belentden toýlandy. Şaly sini münasibetli Ahal welaýat häkimliginiň welaýatyň baş bilim we medeniýet müdürlikleri hemde jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde guramagyny, durmuşyň gülleri edil körpüler diýen at bilen geçirilen şäheri ul ruh bilenligi öýtsendi. Dabarada çağalar dörüjülük toporlarynyň orta mekdepleriniň hemde çağalar baglarynyň aýdymsaz muştoklarynyň pek çağa kalplar bilen belen soğuşgyny ýerine ýetiren çykyşlaryny hoşowady, alyslara ýaňsarly. Änugdäki bagyt ýyllady dawarlar Amerikada geçirilen aýdymsazy dawarada diýseň täsirli boldy. Ahal bolan sağlığı dikeldiş okuw terbiýeçilik toplumyna aýdymsazy dawara geçirildi. Şadlyk şowkuny beslenen dawaranyň dowamyny toplumda bilim we terbiýe alýan şagylara Gurbanguly Berdimuhammedow wadynaky howunarlyga mätä şaglary himayat bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň ýüri tasawwutlary dawaraly ýagdaýda goşurly. Türkmen halkynyň milli lideri Mehriban we gahrman arkadamyzyň we arkadagly gahrman ferdarymyzyň rowşen geljeğimiziň eýerleri bolan edi çağlary ähli tarapdan şuňur alada bilen gurşap, olaryň dünýä derejesinde bilim terbiýeli, insanperwer, hakyky watansöýüji adamlar bolup ýetişmekler üçin amal aşyrýan beýik işleriniň aýdyň ikrarnamasy boldy. Çağlar Gorumyň halkara güni münasibetli Ahal welaýatynyň ähli etraplaryna bayramçylyk dawalary ýokary ruh bilenligi bersendi. Göktepe tarap häkimliginiň Demokratik Partiýasynyň etrap komitetiniň guramagynda geçirilen aýdymsaly dawara täsirli bilen tapawutlandy.